بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tacib olan ustadlı, yüzü nurli, dili doğali, Hazreti Adeli, yüreği iman nuru bile coşayan yaş yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin ettiyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahında kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanız için ettiyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, yurt parahatçılığı, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala dini celeselere bereket verip, aytiyan eşdiyerlerden kabul edip, aytiyan eşdiyerlere emel tevfiqini verip, aytiyan eşdiyerleri eçerleri bilen bile iki dünyada saadet versin inşallah. Huday Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de aytiya yaş dostlu, minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh. Mu'minlerden bir tofar insanlar, bir tofar mu'minler, adamlar ve Hudaya beren vaadesine sadık bolup durdular. Yani Hudayı iyi bilaqidani, minne sen binden deyip şoňa sadık durdular diye Huday Taala. Her zire başına kıyınçılıkla gelmek bilen, Hudaýyň buyruklarını tutmak bilen, Allah'ın gaç diyenden gaçmak bilen, imanın içinde sadık bolup duran bendele diye Huday Taala. Yani evunca Huday Taala insani bir imtihana salye, adamın başına bir kıyınçılıkla gelye, ondan sonra bir rahatileri yetye, yaş dostlu. Huday Tebarek ve Teala'nın mübarek ayetlerini tutamızda Ya zel celali vel ikram diyez. Hemin şu meclisin ahirinde da dua edilenne, amin nilenne, Resulullah aleyhissalatu vesselam tavsiriye elidhu bi ya zel celali vel ikram dualarınızda ya zel celali vel ikram lazım tutun. Yani ya zel celali vel ikram dualarımız kabul etti ya kadani şonu koşun diye Resulullah aleyhissalam. Ya zel celali vel ikram dimen bir hikmeti. Biz aytiyaz, ey ulluk eyesi olan Hudaýym diyaz. Ya zel celali de ulluk eyesiydi. Yani Hudaýa seni ulu bilyaz. Seni hem mezatta ulukon beyik bilyaz. Hudaýa sen kudratın uli, Hudaýa sen ilmin uli, Hudaýa sen hemmi sifatlin ulu bolya. Hudaýa sen ullun bilen bilýän meni benden hayr şerrim diýdigi. Ya zel celali digi. İzinnan vel ikram. İkram diýdi silamak. İkram izinnan gelýär. Nämeden çirim izinnan gelýär? Ewünçe biz ey ulu bolan Hudaý diýänimizde aşkymyz, muhabbetimiz, Hudaýa sen ulu diýmekligimiz aya kamilmi? Şol kamil bolsa bir merheleden geçsen izinnan ikramma. Hudaýyň silagy biziň üstümizde bolýar. Ya zel celal, ey ulluk eyesi bolan eyem diýäňde, sen şun aýdaňda, sen şun diýmeklinde muhabbetin, ışkın Hudaýa sadykmy? Şondan geçden izinden ikrama barylýar. Huday Taala minel mu'minine ricalun sadaku ma ahadullaha aleyh.
mu'minlerden bir insanlar va Hudaýa beren ähdlerine sadyk bolup durdylar. Başlaryna gynçylykla gelmekligi bilen, imtihanlar agyr bolmaklyklary bilen, hey gynçylyk üstüne gynçylyk gelmeklikleri bilen yine ay Hudaýdan gelenler, Allah gawsyn bilýänler diýakadan bendelerden sizlere sadyk durýarlar va şol sadyk durýarlar ashab-ı kiramla, sahabalar. Hazreti Mus'ab ibn Umeyr radıyallahu anh şehit bolanna Uhud jenginde Rasulullah aleyhisselam başucunna şu mübarek aýany okuyupdyr. Minel mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah aleyh. Hudaýa beren ähdine sadyk bolup duran mu'minle Mus'ab ibn Umeyr şolaň bir diýip Rasulullah aleyhisselam başucunna okuýar. Emma bu gurrunle näme gerek? Müslümanlar, ashab-ı kiramlar şol Hudaýa beren ähdlerine sadyk bolup duran insanlar. Tarihte sahabaly ýaly hiç bir insan gynçylyk görenek, ashab-ı kiram ýaly Hudaýa we Rasuluna sadyk bolup duran insanlar hiç bir esirde de tapylmaýar. Bu fakat Rasulullah aleyhisselamyň zamanyndan bärikde tarihi gurrun etýän adamlar, tarihde Allah ashab-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu Muhammed'e ba Allah'a ba muhabbeti tule tarihte hiç bir insanlı öz başlarına etmeyenler deyip gurrun etýärler. Bular her şeraýatda Rasula we Hudaýa sadyk bolan bendele. Şol sahtylyk gynçylyklary her jelesede agdasak da kullen şu sahabalarynky şo gynçylyk bilen geçýärdi. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mübarek siretinin içinde bir yönü näçe yerden adam aýdakydan içinden dersin almasaň her ýagdaý, her gün, her lehze bilen üstünde gynçylyklar bolupdyr, sahtylar bolupdyr, tarihte kän gurrunlary ba. Emma muhimrak bolan ýerli Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh geçen jelese şol gynçylyklary çekip ýören, kul bolup ýören, aciz bolup ýören, arka çykmaýan bir zäifleri alakadan azad edipdi. Aham maňa Abu Kuhafa aýtdy atasy, sen bir daýuraklar da azad etseň bolmaýam, saňa arka çykarlaýarlygyny Hazreti Ebu Bekr Siddiq men bulardan zat tantama bolupdy, men Allah razy bolsun diýakadan azad etýän diýipdi. Emma ýene şol Qurayşyň kafirleri eziyetle fakat bir kul bolup ýörellerede musulmanlaryň sany artýaly, Qurayşliň de eziyetler artyp başlaýar. Musulmanlaryň teýdady sany artýaly, musulman köfelşýaly, olaň da eziyetler köfelip başlapdyr. Şo wagtda Rasulullah aleyhissalatu vesselam qala lillezina amanu bih tafarraqu fil ard. 5-nji ýyl, yani Rasulullah aleyhissalam peýgamberlik berilende 5-nji ýyla çellemşi gynçylykla ba hemişe ba ýöne 5-nji ýylda Rasulullah aleyhissalam aýdypdyr. Tamam iman getiren musulmanlara tafarraqu fil ard. Yerde çaşyň diýipdir. Her gaýsyňyz bir ýere gidip çaşyň. Qalu fa ayna nadhhabu ya Rasulullah? Sahabalar aýtdylar, ya Rasulullah nirä gideýli? Gitmäne nirä garşyn ba? Rasulullah aleyhisselam işare edipdir Habeşe tarafa. Mübarek eli bilen şu tarafa Habeşe garşyn gidin. Rasulullah aleyhisselamyň göz gawwaryan ýerimişdik. O taada şahsi padişahı bir adil eziyet bermer diýakadany hicret bir Habeşe bolýa, ýaş dostlar bir Medine bolýa. Habeşe hicret edilenne Medineň hicreti bilen tafawuty bar. Habeşe hicret edilenne fakat ibadeti eziyetsiz biz edeýli. Hiç başımızda eziyet bolmasın. Bendigi edemizde Hudaýa rahatlyň içinde bolayly ýakadany eziyetten Rasulullah aleyhisselam bular gor ýakadan gidin diye. Emma iştigeler gurrun içinde Medine'ye Munawwarak hicret etmeli bolanlar tamamı sahabaly Medine'ye inni hicret Habeşeden fark etýär. Medine'ň hicreti inni bir iqtidar hicreti. Inni bir döwleti İslamiň teşkil tapylmasyndan sürem ol hicret edilýär. Inni güýçlenmek zamany gelýär. Medine'ň hicreti Habeşänkiden güýçli näme? Döwleti İslami inni iqtidary minjek. Döwleti İslami gurulmadan sürem Medine'ye hicret edilýär. Ve herhal Rasulullah aleyhisselam Habeşek hicret edin diyen wagtynda enemiz Hazreti Aýşa aýtdy. Ebu Bekr Siddiq de Habeşe garşyn uğran sahabalaryň birimişdik da. Enemiz Hazreti Aýşa aýtdy radıyallahu anha.
Men özüm aklım bolup, yani men bir zady düşünüşden wagtymdan meýlek, oglan wagtla oglanlyk bilen geçýär. Bir zatlar adam bir senden meýlek düşünüşip başlaýar. Men şu özüm bilip düşünüşip başlamdan meýlek, men enatam dindar etdi, yani musulman etdiler diýär. Enemiz Hazreti Aýşa. Musulmanlyk hemşe gynçylyga galan wagtynda Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir'e de Habeşa garşyn gitdi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Habeşa garşyn gidip baryan wagtynda bir kul gıymat diýen yere yetipdir. Bir kul gıymat diýeni Mekke'den tagriben 5 gijelik fasile daş yermişdik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir kul gıymat diýen bir ýurda ýetdi. O da Mekke bilen fasilesi 5 gijelik mesafet ba. Bazılar aytdyrlar Yemen'in bir ýurtlaryndan dipdirler. Bazılar da aýtýar bir kul gıymat diýeni Habeşaň bir şäherleri, yani Habeşak barıpdyr. Häzir padişah ýöne sataşmandyr. Habeşaň bir şäherleri diýip aýtypdyrlar. Bir kul gıymatyň seyyidi baýyry barmyşdyk. Ol sataşypdyr. Ebu Bekir Siddiqi ol tajir bolansaň bir ma'ruf adam, bir şahsiýetli adam, bir ulu adam şahsiýetli bolansaň Ebu Bekir Siddiqi şol bir kul gıymatyň serweri baýyry ulusy İbn-i Daginne diýen adam sataşypdyr. İbn-i Daginne Hazreti Ebu Bekir Siddiqi goraqadan "Aýna turidu ya Ebu Bekir? Bu goşullaň bilen, bir ýükleň bilen sen bolup barsyň, göçüp barýan ýaly sen nirek barýan ey Ebu Bekir Siddiq" diýär. Hazreti Ebu Bekir Siddiq oňa aýdypdyr "Ahrajani qawmi." Meni kavmim çıkardı. Mekke'den biz çıkarıllık. Fa uridu an asiha fil ardi ve a'buda rabbi. Men yerde gezmeni irade etip baryan. Eýem ibadet edeyin. Bir eziyet bolmasın başymyzda. Men Hudaýa bendegiden sirim. Men diyarym terk etip baryan diýe. Fa qala İbn-i Daginne, ol server, ol bir kul gıymadyň baýyry aýdypdyr "Misluka ya Ebu Bekrin la yahruju ve la yuhraj." Ey Ebu Bekir, sen ýaly adam çykmalydim, çykarylmalydim diýipdir. Sen bir ula adam, sen bir eziyeti ýok adam. Seni ganimet olakan adamla sen taniýe. Sen bir Mekkeň ulularyndan taniýan. Sen ýaly adam çykmalydim, çykarylmalydim diýipdir. Sen hakynda bir zulm bolupdyr. Sen adam garip gasarlary gözleýän, sen seleýe rahim etýän diýipdir. Ey ýaş dostlar, ýigit dostlarym, jahiliyet wagtynda Ebu Bekir Siddiqi näme bilen taniýanmışdyklar? Sen seleýe rahim etýän, sen bir aran bozmaýan adam, sen irtibaty gat etmeýän adam, sen bir-birine wesl etýän adam. Şu bilen tanylýanmışdyk. Yani İslam dininden ewünçe İbn-i Daginne häzir musulman bolanaka. Emma Ebu Bekir Siddiqi şu hislet bilen tanıyyanmışdyk. Musulman molaqadani İslamiyetten ewünçe Ebu Bekir Siddiq sele-i rahime daýawdyrýan bolsa, musulman bolandan soňra näçe jelese mundan ewünçe geçdi. Hazreti Ömer bilen bir aras degende näzire bolla basym dogurlajak bolup. Ey ýaş dostlar, inemiz vardır, atamız vardır, doğullumuz vardır. Kepleşmeyen gezmeklik mevzudan çıkıp gidecek. Bir musulmançılık ahlaktan däha. Resulullah aleyhisselam aýtdy, bir musulmana halallädir öz doğunu bilen 3 günden aňryk geçirmekligi. 3 günden aňryk geçirmekligi dogurda. Şolaňda inki gawsy deslap salam berip başlaýan dipdir. Gawdan moleýlen. Ay ağır gelse da bir zatlar diýilipdir, narahat bolup dursyň. Yok, musulmançılık sana ağır gelse de Hudaý we peýgamberiň diýen iler çekmekdir. Haýsy birisi deslap salam berip başlasa, şol gawusdyr diýipdir Resulullah aleyhisselam. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu wagtda İbn-i Daginne aýdypdyr, sen garip gasary gözleýän adam, sen sele-i rahim etýän adam, sen bir zaiflary gözleýän mehman nawaz adam, sen beýle bolmaly diýipdir. Men seni Qurayşa garşyn özüm ekitjek, men sana kefil boljak. Men sana arka çykýan, sen men arkamda bolmaly, men sana kefil bolýan. Ol jahiliyet wagtda bilen aralarynda biri şuna men arka çykýan, şim men arkamda, şim men zamanymda diýse, şoňa boyun alynýa be falanyň arkasynda maňa hiç dat diýmelle diýilýänmişdik. İbn-i Daginne de Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr,
men seni özüm Mekke akiderin, olardan da söz aların, men şuna zamin, men Ebu Bekir Siddiq'e kefil liyaqadan seni yurduna öwrerin men diptir. Sen adam çıkarılmalı diyaqadany Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i Mekke'ye getiripdir. İbn-i Dag'in'de gelişinde Mekke'nin orayı oloqallarına, ullarına sataşıya. Bir Ebu Bekir Siddiq men jawarımda, yani men panahımda. Men sizin aranızda bir ahd koyýas, Ebu Bekir Siddiq'e zat diýmelle. Onda olay edipdirler, bolýa sen ýaly ula adam gelse, sen sözüň ýerde goýmar, ýöne bir şert bilen Ebu Bekir Siddiq alani Ka'baň ýanyna gelip namaz okuýar. Ka'baň ýanyna gelip namaz okuýmar. Kur'an okuýar, Kur'an okuýmar. Ebu Bekir Siddiq näme ibadeti bolsa, özü öz öýünni etsin, daşaryk çykmasyn diye. Oda bolýa Hazrat Ebu Bekir Siddiq'dan ne söz alýarlar? Şeýlelik bilen İbn-i Dag'inne men Ebu Bekir Siddiq'e kefil liyaqadany gitýär. Hazrat Ebu Bekir Siddiq näçe wagt geçenne mübarek öz hayatynyň bir guşesinde şaýdyp duran gurrunymyz İmam Buhariň rawayaty. Fethul Bari'de şu gurrunle gelýär. Hazrat Ebu Bekir Siddiq öýüniň bir guşesinden bir mescid salypdyr. Şu mescidiň içinde namaz okuyup başlayamıştık Ebu Bekir Siddiq. Kur'an okuyup başlayamıştık. Kur'an okuyanına Ebu Bekir Siddiq beter ağlakanmıştık. Şu Kur'an ayetleri okuyup bariyaka katı ses bilen ağlayan olmalı. Şu vaqtta Qurayş'ın zinanaları geçip bariyan bolsa, oğlancıkla geçip bariyan bolsa Ebu Bekir Siddiq'i anlayamıştı. Şu taada bir duryamıştıklı. Hem Qurayş'iyle bir Ebu Bekir Siddiq'in etýän işi bulara eser goýarmyka diýaqdan İbn-i Dag'innaga habar ýollaýarlar. Biseň ähdinde bolýan Ebu Bekir Siddiq ýolun üýtgetdi. Bir inni daşaryk sesler çykýar. Şoňda da ony geçsek bolýarlar da. İbn-i Dag'inde gelipdir, ey Ebu Bekir Siddiq, öwünçäki sözümüz bizlere dätdi. Eger sen beýtýän bolsaň, onda men senden zimmämi pes alýan. Beýtjek bolsaň, men özüme gurrun ettirip başarjakka. Ol İbn-i Dag'innaň boyun alan adamsy sözünden çykdy. İbn-i Dag'inne de etibarsız adammışdyk diýdirip başarjakka. Sen beýtjek bolsaň, onda maňa pes berdim meni. Yani men sen panahyň dedi diýaqdan elam et. Hazrat Ebu Bekir Siddiq de şondan elam etýär, fe inni aruddu ileyke jawarak ve arda bi jawarillahi ve rasulih. Men sen panahyň degiňdeligi saňa öwürýän, sen maňa arka çykmaklygyny saňa öwürýän. Men razi boldum Allah ve Rasulunyň panahyna bolmaklygymy. Maňa Allah we Rasulu bolar diýaqdan Hazrat Ebu Bekir Siddiq on inni arka çykmaklygyndan aýyrlýar. Inni näme? Hiç kim arkasy bolmasa Ebu Bekir Siddiq'e yeni eziyetle başlajakda. Ama İbn-i Dag'inne de gitýär, Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in de başyndan yine de gaýgyla, eziyetle başlaýar. Emme almal dersimiz ştada ýaş dostlar. Hazrat Ebu Bekir Siddiq şeraýetini özden, näme şeraýetin içinde yine namazyny goýmany alani edipdi. Ya Kur'an'ı goýmany alani edipdi. Hazrat Ebu Bekir Siddiq bir sahabalar varmışdy, kulli hafiz-i Kur'an'na. Hazrat Ebu Bekir Siddiq de es-Siddiq ahadus sahabe ellezine hafizul Kur'ane kulle. Hafiz-i kulli Kur'an'mış Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh. Yani bir sahabalar iki kulli Kur'an'ı hifzedilen birin tanalarında Hazreti Celaluddin Suyuti Tarihul Hulefâ diyen kitabında Ebu Bekir Siddiq hafız-ı kulmuştu Kur'an-ı Kerim'i. Şol Kur'an-ı Kerim'i Ebu Bekir Siddiq qiyqraqadan okuyya, şerayetini varın, namazını alani edip başlayaptır. Almal ders ey yaş dostlu, Müslüman doğullu, ulamalı gurrun etye. Yani bir namaz vardı, namaz terk etmeli, kän ganimet wagtlarda agzalýa da. Emme şun öýüdi boljak diýipdir ulamalar. Yekfi li tariki salati aran enne ehlel ilmi ihtelefû fih hel huve muslimun em kafir. Subhanallah. Adam bir zat bolsay bir utanmaýanmy sen, bir arda ýokmy sende, bir namys da ýokmy sende, bir hijalat da çekmeýänmi, bir ar etmeýänmi diýilýär da. Ulamalar edipdirler. Namaz okuýmayan adam, namaz terk edip ýören adama şundan aňyrda ar zat ýok diýipdir. Başga zady gurrun etip ýörmäýliň diýipdir. O näme? Ulamalar ihtilafly bolupdyrlar. İmam Ahmed ibn Hanbal ýaly ulamalar ihtilafly bolupdyrlar. Näme üstünde?
şu namaz okuymayan adam musulman mı ya kafir mi deyip sana gurrun ediptirli. Şundan aňyrda näme adama ar bolmaly ya? Bir adam bir ar utanmaly bolsa, bir haya etmeli bolsa, şundan aňyrda adama aňyrda ar ýok kim? Namaz okuymayan adamı ulamaly gurrun edip ihtilafly bolupdyrlar. Bäziler kafir diýipdir, bäziler musulman diýipdir. Şundan aňyrda sen üstünde gurrun edipdirler. Mundan aňyrda adama ar zat gerek ya kim? Hudaý şu ýagdaýa düşmeklikden saklasyn. Ýaş mu'min musulman dogalla. Hazreti Ebu Bekir Siddik şu şeraýatda namazyny goýmandy. Biz bir rahatlyk şeraýatda men ýetişmeýän, men forsat etmeýän, men wagtym ýok. Yürekde iman ba adam şygylykdan çekinmelidir ha. Ulukon beýik ulamaly gurrun edipdirler. Şu musulman bolýarmy, kafir bolýarmy? Şon Rasulullah aleyhisselam inne beyner rajuli we beyneş-şirki vel kufri terkus-salah rawahul imam Muslim rahimahullah. Adamyň şirk bilen kofr musulmançylygynyň arasynda şu namaz diýipdirler. Yani namaz terk etýän adam nauz billah kafir diýipdirler. Emma ulamalaryň täwil edaqadan ýeňirek ay ol etiqadi tarafından inanmasa kafirdir diýaqadan ýeňilläpdirler. Ol bahsinden joda şu aya musulman mı kafir mi diýip şu bahse salynıpdyr da. Mu'min adam ýüreginde iman bolsa namazyna daýaw durmalydyr. Bir gözüňi berseň dünýäni beriljek saňa diýilse, şu bir gözüň berseň dünýäni beriljek saňa diýse hiç bir adam berjekkä da. Ay baba gara gözüň bolmasa dünýäni näme deýin men? Dünýäni näme deýin gara gözüň bolmasa diýiljek da. Hop iki göz saňa berip duran aleme jahanyň eýesine adam başyny secde gurup bilmeýän bolsa, ondan aňyrda ar zat ýokdur musulman dogalla. Emma ikilenji ýaş ýigit dostlarym, Hazreti Ebu Bekir Siddik Kur'an-ı Kerim okuýar diýdik. Şu Kur'an-ı Kerim marada. Ol şu şeraýat bilen Kur'an-ı Kerim okuyupdy Ebu Bekir Siddik. Bize bir nigmat diýenim Kur'an öwreneýin diýsek, Kur'an elhamdülillah okuyan oğlullah aranızda kändir ha. Ýöne Kur'an ismady selim ay bername goýeýin, başarmaýan, ay ýetişemek diýip ýören ýaş dost saňa aýtýan. Günümiz güýmemäýli. Kur'an-ı Kerim okuyman öwreneyli, Kur'an-ı Kerim'e bir forsat goýaýly. Bir nigmatla tapdyrmaýan nigmatla ha. Yani geçen haftaňysynda bir ýaşly adam bilen oturuşdyk. 80 ýaşynda her kepläni agzyndan iman ýagýar. Her kepläni şodur şu Hudaý Taalanyň nigmatlary, bir bolçulukla agzyndan çykýan kepde bir imanyň eseri bar da. Yani nagat bir türkmen bir imanyny ýaşapdyrlar. Kepleyen kefinne imanın eseri var ha. Bir nigmatlarda bizde gören nädir munna? Bizim ata-babalarymyzda gören akmyny? Haýş oturan ýerinde faqat şu süýüşgän çakmaň öýnäýsen, bizde olar nigmat hesap etmeýäs. Ola o gynçylyklary görenseň oň etip aýşyny özi, ýaşy oragalynan wagtynda zaman teleke boldy diýilýär. Yo, zaman öňkü biz teleke bolduk diýär da bir ýaşly adam. Zaman öňkü biz teleke bolduk diýär. Näme şumatdaýynda Allah bereket bersin, däne ekellere, mahsullar müňlesin. Hudaý Taala şol wagty ýetende mahsul alan wagtlaryny gurrun etýärler, gawrak alsalar. Ay men kän zähmet çekdim, gawallyk Hudaýa şükür, gawallyk diýärler. Emma gawal bilmeselede ay edafa bermedi Hudaý Taala diýip Hudaý Taalaga şey diýilýär. Ýoksam alan wagtynda da Hudaý bollan merdi diýmeler biz ýaqdan. Hey her kepleýän kefinne imanyň eseri batdy ýaş dostlar. Oňam bir nigmat daş ýurtlere gitmeler, ostatlar we Kur'an-ı Kerim öwredip durlar. Biz şeraýatly gynna wagtynda hükmen Kur'an-ı Kerim'e bir forsat goýaýlyň. Hatta gal bolmasa kamil hatm edip başarmasaň bir Rasulullah aleyhisselam wagt men gawwur ýan ummatymyň her biriniň ýüreginde bolsun diýen sureler bar. Sure-i Mulk ýaly, Yasin suresi ýaly. Ey tükäningde oturan wagtynda guşyny her zire istifade etýäs, her zat istifade etýäs. Guşydan istifade diýleň, bir Yasin hifzet galeýleň, Tebareke hifzet galeýleň. Yasin marada Rasulullah aleyhisselam İmam Nisai'ň rawayatyna haýsy bir adam giýje günnüýiň içinde, günnüýde okuýy, giýjede okuýy, bir Yasin okuyup bildi. Onda ýaga wagt aljakka da günäsi kullen geçilýär diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Biz özümiz rahmetiň ýerine Hudaýa näme ýolla bilen günämiz geçerdiň diýip ýörmeýäsmi ýaş dostlar? Yasin okuyup başarsaň, giýje okuýy, günnüýde okuýy, kulli günäsi geçilýär diýipdir.
Hatta ulamalar aytýar min hasa'is hadihi sura şi Yasin surasynyň hisletlerinden şi haýsy bir kynçylyk ýagdaýlarda okulsa Hudaý Taala şol işleri sana asan etýär dipdir. Haýsy bir kynçylyk ýagdaýlarda bir Yasin şerif okuýsaň Hudaý Taala şo kyn işleri sana asan etýär dipdir. İmam Ahmed rahmetullahi aleyh näme diýär Ahmed ibn Hanbal bizim meşayihlerimiz, bizim ustadlarımız aytýardy. İmam Ahmed'in öz ulukon ustad. Imme ustadlarından näqletýär. Bizim ustadlarımız aytýardy. Her wagt Yasin aýryljak bolup duran adamyň baş ucuna okulsa, şumat görenlersiňiz, aýryljak adamyň başyna bir Yasin okuýaýly. Yasin okuýmany adam aýtdyňmy? Bir Yasin şerif okulýar baş ucuna. Bir aýryljak adamyň baş ucuna Yasin okulsa, khuffifa anhu biha. Şoňa ölüm, yani ruhunyň çykmaklygy yeňil edilýär, rahat edilýär. Aýryljak adam öz okuýanaka, ýaş dostum, baş ucunda bir durakadan okuýanna ruhy yeňil çykýan bolsa, günni okuýan adamyň özü näme derejesi bolmaly? Günni özüň barnamaňda bol, özüň okuýan bolsaň, adamyň näme derejesi bolmaly? Ayşın özü boljak da Resulullah aleyhisselam aýdypdyr lawadittu annaha fi qalbi kulli insanin min ummati min qawriyan Yasin bir rivayette de Sure Mulk tebarakallazi qawriyan dipdir Resulullah aleyhisselam her bir ummatynyň tek yüreginde bolsa da şi dipdir. Ey ýaş dostlar, enemiz atamız bir zat arzu et men qawriyan dip dünýeden geçip giden bolsa İzinden o ejem fakir gawur ýan zadydyr. Onna bitirer diýärse, bizim enemizden hamrak bolan, atamyzdan hamrak bolan Resulullah aleyhisselam men gawur ýan şundipdirdi. Sen bilen men şun bernamamda goýaýlyň. Yasin bilen tebareki kalbymyza jaýlaýlyň. Resulullah aleyhisselamyň gawuran zadyn men edeýinni. Şu zamanada Resulullah aleyhisselam men gawur ýan dipdir. Her bir ummatynyň tek yüreginde Yasin ya Sure Mulk bolmaklygy. İnşallah şunu melek bernamamyza goýaýlyň ýaş dostlar. Ya Sure Mulk tebarakallazi 5 daýyga wagt almaýa. Adi el-munjiye, munjiye yani näme? Nijat berýän nidi. Nämeden nijat berýär? Qabr azabyndan nijat berýär. Qabr azabından nijat berýän sure diýilýär. Kıyamatda nijat berýän sure. Hatta şafi' we muşaffa' diýilýär. Yani şu bir adam tebareki günni giýje okuýan bolsa, kıyamatda tebarek şon şefaat berjek. Hudaýa men terk etmeýärdi şi. Şefaati de kabul ediljek. Binagat olokon saadet musulman dogollo gayrat edeýliň, forsatly, bir nygmatla ba wagtyny ozal ýa tutýarly bernama goýun günni giýje. Günni Yasin okuýsaň, erti bilen işe gitmäkäňde Yasin okuýsaň, nagat günüň bereketli boljak. Nagat öwüňde kynçylykla bala saňa yeňil boljak. Giýje tebarek okuýsaň, adam azaby kabirden saklaýar diýip Resulullah aleyhisselam aýtdyr. Giýje günni bernamamyzda goýjak bolaylyň. Bir ýaşlyk bir forsatdyr. Bir ders almana, ulamala va qarila va bila bir forsatdir. Adamı ýaşyl bolanna, ýaşylymyz da elhamdülillah ýaşlardan da ýaşylymyz var. Ýöne men aýtýas bir wagtda bir ýaşyl adam bir tebibiň ýanynda bardyr da bir doktorun ýanynda. Oňam bir ýaşda uly qorrak bolansaň tebibi wakakydan men gulagym kän eşitjekkä bolýar diýipdir. Ol tebib de men görüpdir ýaşda uly qorrak ay ýaşylyňdandyr diýipdir. Ýaşyl bolşupdyr da diýip aýdypdyr. Ama bu fakir gözde kän görjekkä bolýar diýipdir. Maňa ýene daý bir de ýaşylyňdan diýipdir. Ýaşyl bolşupdyr. Ham aýagy agyrýar diýipdir. Meňň de ýaşyllykdan diýipdir o. Ay billada agyrýar oturamda galyp bilemek o ýaşylyňdan diýip näme diýse şu ýaşylyňdan diýipdir anna. Ama bir şäre gahar gelipdir. Ay näme diýsem ýaşylyňdan diýipdir. Oňda maňa bir ilaz aýtdy diýip gaharlandypdyr da. Qaharlan ýanyň maşyny deseň ýaşylyňdan adipdir da ýollakydany. Adam ýaşyl bolşandan soňra qyyn bolýar, oturanda galmaň, qyyn bolýar. Ýaş dostlar forsat baqa Qur'an-ı Kerim'e bir wagt goýakydany Resulullah aleyhisselamyň men gawur ýan diýenni çynykdyraýly, biz ummatyndan çynykdyrýan ýigit oglanlar bolaylyň. Ta Resulullah aleyhisselam bizden hoş bolar ýaly. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in gurrunun edamaty. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh bir kafirlan eziyetleri yine de başlarına
Resulullah aleyhissalatu vesselam Bey'atul Akabe diye. Bey'atul Akabe diyeni inni Medine'ye karşıyın gitmeli. Medine'den mevsimi hacda Aws Hazraç diyen tayfalar, iki tane bir ma'ruf olaqon tayfalardan bir 6 nefer deslap gelipdirler. Mekke'ye Resulullah aleyhisselam bulara tataşaqıdanı İslam'ı düşündürenini bu 6 tane Müslüman bolup gitdiye. Gelecek yılı uğurluk gelipdirler. Yankı 6 nefer 12 nefer öller bilen getirip 12 bolup gelýärler. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı bey'at etýärler. Bey'atul akabetel ula. Deslapqı bey'at diýilýär. Yani ikinci yıl giderlerine 12 nefer bolup gelellerine 12 nefer Müslüman bolup Resulullah aleyhisselam bular iyi veriyor yanına qari sahaba Mus'ab ibn Umeyr diyen sahabani radıyallahu anh. Hazreti Mus'ab de gittiye bir yılın içinde Medine'de tek tek öy bolsa, tek tek Müslüman bolsa İslami Kur'an'ı düşündürüptür. Sonra gelecek yılla inni hicretin vakti yetenne 3 ay önce hicretten Medineli sahabala 73 nefer bolup gelýärler. 2 tane zenana we aralarına 71 tane erkadan molakadan kulli 73 nefer bolup gelýärler. Bula Resulullah aleyhisselam bey'atul akabete thaniye ikinci bey'at diýilýär. Yani 73 tane sahabaları Resulullah aleyhisselam bey'at etýär. Nämäge? Biz Medine'ye barsak bize arka çıkarsyňyzmy? Ola arka çıkars. Halal haramy sen halal haramyň bilersiz. Sen nämen tapşyrsaň biz seni öwe sürers. Biz Resulullah aleyhisselam näme diýse biz şo bilen bolar siyaqadany Medine'den namayendegi 73 nefer gelýär. Bula gidenden soňra meni 3 ay geçýär. Kafirlan Qurayşden eziyetler artyp başlanna indi Resulullah aleyhisselam tamamy sahabalar Medine'ye garşyn iýerip başlaýar. Emma şo taýda galýa Hazreti Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselam we Hazreti Ali radıyallahu anh. Emma şundan meýlägi Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in gurrüňi. Enemiz Hazreti Aişe aýtýar, arada biz öýde otýdyk, Resulullah aleyhisselam bir gelmeýän wagtynda geldi. Peygamberimiz aleyhisselam Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in eçertine ya erti bilen ýerden barýamışdyk, ya ikinni nara, agşam ararak barýamışdyk. Günnüýiň günertanyna Resulullah aleyhisselam barmaýar. Bir gün biz otýdyk diýe enemiz Hazreti Aişe öýümüze garşyn Resulullah aleyhissalatu vesselam geldi. Kızgın wagtda Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýtdy, "Enem atam fedasy bolsun, bu wagtda gelmeýär Resulullah aleyhisselam. Hükmen bir muhim bir iş vardır, ýogsa bu wagtda Resulullah aleyhisselam gelmeýär" diýerek diýip Hazreti Ebu Bekr Siddiq ewinden çykdy. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselamdan sorady, "Enem atam sana feda bolsun ya Resulullah, bu wagtda gelmeýärdiň, näme zat sen getirdi?" Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, "Fe innehu qad uzina li fil huruj." Ey Ebu Bekr, inni ijaza berildi çykmaklyga diýdi. Medine'ye garşyn biziň de gitmekligimizde sahabalar Resulullah aleyhisselam öwden iýerýär. Emma inni bize de ijaza berildi diýenne Hazreti Ebu Bekr Siddiq, "Fes-sahabe sana yoldaş kim ya Resulullah? Maňa geldiň yoldaşmy men?" diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, "Naam." Havay Ebu Bekr Siddiq sen yoldaş bile gitmelidir. Enemiz Hazreti Aişe aýtýar, "Fa wallahi ma şa'irtu qattu qabla zalika al-yawm anna ahadan yabki min al-farih." Min wallahi diýenemiz Hazreti Aişe bir adam beginip ağlaýanyny görmäpdim diye. Şowun Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselame yoldaş bolup gitmelip eşdenni begine akadan ağlap duqa dislap öz atam Ebu Bekr Siddiq'i gördüm diye. Yani Resulullah aleyhisselam bilen yoldaş bolmaly akadany şondan begene akadany Hazreti Ebu Bekr Siddiq onu ya Resulullah men ozollan 2 tane bir düýe teýýarlap goýupdym seferden sirim. 2 tane bakıp gören düýem matdy şolar men getireýin ýakadan Resulullah aleyhisselame birin haýsyn halasaň sen allyja Resulullah aleyhisselam de bisemen kıymaty bilen aljak ýakadany şo taýda Hazreti Ebu Bekr Siddiq kıymatyny berdi. Enemiz Hazreti Aişe aýtýar, şondan biz teýýarladyk Resulullah aleyhisselam ve Ebu Bekr Siddiq'in seferlik yoluna gerek zatlary. Şondan bila Resulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Bekr Siddiq her gaýsy çykakadany Mekke'den daşarda Gare Thawra garşyn marjakla
Gary Sawrda Rasulullah aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen 3 gece günlüğü qal ýaly, ondan soňra Medinäge garşyn gitmeli. Emma ştada bir bolan görüň. Mekke kimi ellenmeripdi? Mekke her zady özüne sygdyrdy. Mekke botlary özüne jaýlady. Mekke batıl zatlary özüne jaýlady. Mekkeň ähli her bir hurafa bolsa, batıl bolsa özlerine yerleştirip billi. Emma aleme rahmet bolup gelen, aleme rahmet bolup gelen Muhammed Mustafa'ny özüne yerleştirip bilmännu. Aleyhi afdalus salatu vesselam. 53 yıl aralarında gezen Resulullah aleyhisselami özüne sığdırıp başarmannu. Ol oğlolluğunu geçiren Resulullah aleyhisselami öz yurdundan kavuttuğullah. Enatasının yaşan yeri, kakalarının, babalarının yaşan yerinden Resulullah aleyhisselam sığdırıp başarmanullah. Tamamı hatireler bilen Resulullah aleyhisselam Mekke'ni koyup gitmeli. Hazreti Hadice bilen geçen güllerini, Hazreti Hadice bilen yaşan mübarek yerlerini, gâre herani, vahiyinin yerini Resulullah aleyhisselam icbar edip duullah Mekke'ni koyup gitmeli bolupdu. Bir nagad saadeti, nagad nuru ellenmeripdullah. Resulullah aleyhissalatu vesselam Mekke'den çıkan wagtynda Mekke'ge garşyn bakıp aýdypdyr. Wallahi inneki la hayru ardillah. Wallahi ey Mekke dipdir. Sen yerin inki gawrak yeri sen dipdir. Yerin yüzünde inki gawrak yeri sen. Ve ahabbu ardillahi ilallah. Allah'a garşyn inki yerleň de gaw, Allah da sen gawwar ya dipdir. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Ey Mekke, eger men senden çıkarılmadyk bolsatdym, hiç wagtda senden çıkmardım. Emma meni özüne sığdırıp başarmadylar. Meni sen adamlaň özüne sığdırıp başarmadylar, men çıkardylar. Yoksa men çıkmardım diye akadany Resulullah aleyhissalatu vesselam Mekke yüzlen akadan, şınaýda akadan Medinäge garşyn, Gary Sawra garşyn gitýär. Şu taada Mekke bilen tamamy gezen yerleri bilen Resulullah aleyhissalatu vesselam hoşlaşa akadan Medinäge garşyn gitýär. Ey Mekke, seni kimi senden gofartdylar? Aleme rahmet bolup gelen Resulullah aleyhisselami behterine insanı behterine yerden gofartdylar, aýyrypdylar. Behterine insanı behterine yerden aýyrypdylar. Ya Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın gynçylygyny görüňe ýaş dostlar, yigit dostlarym. Afzal alem Resulullah aleyhisselam bolly. Imma biz afzal ummet bolup başarmadyk Resulullah aleyhisselama. Hayrun nas bolly Resulullah aleyhisselam. Imma biz hayr ummet bolup başarmadyk Resulullah aleyhisselama. İmanı saklamadan siriyim, bize yolu öğretmeden siriyim, bize cenneti eltmeden siriyim Resulullah aleyhisselam vatanını terk edip barya. Yaşan yerini terk edip barya. Hudaýy bende bolayyn ýakadan yaşan yerini koyup baryan Resulullah aleyhisselam. Biz dostumuza ağırlanıp, yoldaşımıza ağırlanıp, neçe yıl buluşup yören günahımızı terk edip başarmanıyoruz. Behterine insanı biz behterine ummet bolup başarmadık yaş dostlar. En hoşi wagtynda Resulullah aleyhisselam Hudaýyň huzuruna baranda, meraja baranda Resulullah aleyhisselam bizi unutmaýa. Biz azıcık hoşilarymyzda Resulullah aleyhisselam unuttuk. Peygamberimizin söýýän formasy diýmedik. Biz afzal ummet bolup başarmadyk yaş dostlar. Oveyse Qarani ýaly Resulullah aleyhisselam'da ýok diýişle maňa gerekkädi ýakadan tek diýişlerini söküp aýyrýan Oveyse Qarani. On muhabbeti eýtmä dursun. Biz Resulullah aleyhisselam'ın mübarek sünnetlerini özümizden söküp aýyrýas. Biz Resulullah aleyhisselam'ın etýän ýakadan şoňa daýaw durjak bolmaýas. Biz afzali enbiya bolan, afzali insan bolan, afzali ummet bolup başarmadyk yaş dostlar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı Mekke'ň ähli özüne yerleştirip başarmaýar. Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Sen yerin inki gawsy ey Mekke. Emma eger men çıkarılmadyk bolsatdym, men senden çykmardym.
Emma meni özüne sığdırıp başarmadılar diýakydany 53 ýaşynda Rasulullah aleyhisselam Medine-i Munawwaraga garşy nureye. 53 yıl Rasulullah aleyhisselam gezen yurdi, gezen yeri, Qara Hira, Vahiy inen yeri. Hemmesini goýup indi Rasulullah aleyhisselam Medine-i Munawwaraga garşy gitýär. Hazreti Mahtumul İşan näme diýär? Mekke'den çıktı bir gözel, Mekke'den çıktı bir gözel, Medine'ye ravan bolly. Gören tac etti serine, görmenin çeşme kan bolly. Gören sahabalar başlarına tac ettiler Ebu Bekir Siddik ya Allah. Emma Uveys Qarani ýaly görmedik insanlar gözleri ýaş bol, gözleri kan bolly. Mekke'den çıktı bir gözel, Medine'ye ravan bolly. Gören tac etti serine, görmenin çeşme kan bolly. Hakdan aňa iňli kelam, ady şem çiragul alem, muti boldy jumle alem, şeýle sahip zaman bolly. Dostu yetti bara bara, summet dene fetedelle. Hudaý Taala huzuruna bardy. Dostu yetti bara, yedi göňi yara, her kim munkirdir olere, kafir bi guman bolly. Mahtum ol Rumistana, çaldı kılıç Hindustana, Bedekhşana, Türkistana, 7 iqlime han molly. Bir salavat aydın Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Emma gelecek jelesede Hazreti Ebu Bekir Siddik bilen Qara Sawurda galyani, soňram Qarda Amir ibn Fuhayre goýunmakyan Ebu Bekir Siddiq'in goýunmakyan şofony bulara habarsyz bar ýerligi Hazreti Abdullah Ebu Bekir Siddiq'in ogly bulara Qara Sawurda habarlary eltýäni we ondan soňramky Medine ýetýän görüňlerini geljek jelesede hyzmatyňyzda dersleri bilen ýetirer. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala din dünýämiz awatlykdan aýyrmasyn inşallah. Ötelleň ruhsat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okyp eçerde daşarda kulak asalan umidwarlarynyň ruhlaryna bagyşlar okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.